Daşuguz vilayatynda da bütün dünýä sagalyk güni ýokary ruhlantyga köp sanly çäreleri beslendi. Hemde Pähim paýhasy ummany Magtumuly Praga ýylynyň dawaralary bilen münasip utgaşdy. Ir seher bilen Daşuguz şäheriniň binagarlyk we heýkel toplamynyň Magtumuly Praga meýdançysyna hormatly prezident bilen gutlawandan ögüňlere galkynan adamlar öz erkislikleri bilen geldiler. Vilayat şäher häkimlikleriniň jemgyýetçilik guramalarynyň vilayat baş bilimi medeniýet saglyk goraýyş, Daşuguz vilayatynyň beden terbiýe we sport baradaky baş müdürlikleriniň bilelikde guramaklaryna geçirilen bütün dünýä saglyk günüň dawaralary oňa gatnaşyjylarda aýratyn, joşgun we ýokary ruh berentlik duýgusyny döretdi. Şanly sene münasibetli gurulan velosipedli ýürüýüşe gatnaşan adamlaryň hatarlary ähli wagtlarda bolşýaly beden terbiýe we sport ulgamlaryny da hormatly prezident bilen başlanyşlarynyň ähli halk gollawyny eýe bolýanyny görkezdi. Şabadyň boyundaky şäherde ir seherden badal galan bu ýürüýüş velosiped sportyny isleg bilýän adamlaryň sanardan köpdigini suwd etdi. Ýaýbanganlaryny medeni sport çykyşlary sadynlygyň we ruhy bilen ýurdu bilen güneşe diýermeden berqarar döwrütiň täze ýamynyň galkynçy döwründäki aýratynlygynyň öz bolşly ýüze çykmasyny öwrüli. Bütün dünýäde öz gözbaşyny asyrlaň jümmüşinden alyp gaýdýan velosiped hereketi garaşda da baky bir tarap Türkmenistan döwrütimizde de barha köpçüliklerini häsiýete eýe bolýar. Munyň özi ilkinji nowbatda adamlaryň jan saglygy, tebigaty gorumak hemde ekologiýa temizligini üpçün etmek babatda üren ähmiýetlidir. Şoň üçin hem velosipediň hyzmatynyň peýdalanmak, babatdaky sport türünüşlerini ýa-da guramak ýurdumyzda asyrly däwe öwrülýär. Ýürüýüşe gatnaşyjylary görkany binalaryň öňlerinden geçip Türkmeniň Aýgoý binasyna geldiler. Bu ýerde vilayatyň medeniýet we sanat zatlarynyň belend ruhy we sanany aýdymlary, folklor toparlarynyň joşgunly çykyşlary, dawara bayramçylyk öwüşgünli çaýdy. Ýürüýüşe gatnaşyjylary mehriban arkadamydan gurdurup beren 10.000 orunlyk sport toplamynda dürli bayramçylyk çäreleri bilen garşylandy. Estafeta hemde köpçüliklerini alygy ýarşlarynyň gurulmagy bugünkü bayramçylyk çäreleriniň öz bolşy dowam boldy. Toplumyň öňüne ýaýbanlaryny sport we medan çykyşlary dawarlaryň ähmiýetini hasam artdyrdy. Şeýle ajaýyp görnüşleri arkadaky gahrman serdarymydan ýurdumyzda beden terbiýeni hemde sporty ösürmekde alyp barýan beýik işleriniň meýwesleri. Dawarlaryň dowamy dürli sport ýarşlary bilen utgaşdy. Bu ýerde gurulan dürli sergilere bayramçylyk çäreleriniň üstüne getirdi. Sport toplumynda ýaýbanlaryny dürli ýarşlary aýratyn täsirli bilen tapawutlandy.